Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 4-nji apreli hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler dinleň olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. Kırgızstanyň döwlet howpsuzlygy gullugy Sankt-Peterburgyň metrosunda bolan partlamada esasy günäkär bolmakda guman edilýäniň Kırgızstanda doglan Orsiýa traýatydygyny aýdýar. Döwlet howpsuzlygy gullugynyň metbuat wekili Rahat Suleymanow bombaçy bolmakda guman edilýän Akbarjon Jalilowyň Kırgızstanyň Oş regionunda 1995-nji ýylda doglandygyny 4-nji aprelde aýtdy. 3-nji aprelde Sankt-Peterburgyň metrosunda bolan bomba partlamasynda azyndan 14 adam wepat boldy we 50 çemes adam yaralandy. Partlamanyň jogapkärçiligini hiç bir topar öz üstüne almady. Türkmenistanyň prezidenti 3-nji aprelde Sankt-Peterburgda bolan adam pedaly bu partlama bilen baglykda Orsiýatyň ýol başçylaryna gynan söyledi. Daşkentde hökümet ara komissiýasynyň türkmen özbek serkedini kesgitlemek boýunça maslahaty geçirildi. Döwlet serkedini kesgitlemek boýunça gepleşikler prosesiniň dikildilenligini Özbekistanyň Daşary işler ministrligine salgylanyp media terişleri habar berdi. Şeýlede habar berilişine görä 27-nji we 30-njy mart aralygynda Türkmenabad şäherinde Türkmenistanyň we Özbekistanyň döwlet serketlerini kesgitlemek boýunça bilelikdäki türkmen özbek hökümet komissiýasynyň işçi topurynyň duşşugy bolupdyr. Türkmenistanyň we Özbekistanyň arasynda baglaşylan özara döwlet serkedini kesgitlemek barada iki taraplaryň ulalaşygy 2000-nji ýylyň 21-nji sentýabrynda gol çekilipdi. Uzunlygy 1,5 kilometr töweregindäki türkmen özbek serkedini kesgitlemek boýunça geçirilen resmi çäreleriň netijesinde ýüzlerçe ýaşaýyş saýyň ýumurlanlygy we käbir owalaryň göçürilenligi habar berilipdi. Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko Orsiýa energiýa dawatynyň çözülmeginiň Moskwa bilen dartgynlygy gowşadyp demonstrasiýalary başdan geçiren öz ýurduna durnuklyk getirip biljegine umyt baglaýanlygyny aýtdy. Biz görýäris öz daşymyzda nämeleriň bolup geçýänligini we biz Orsiýadyň hem Belarusyň durnuklylygyny saklamak isleýäris diýip Lukashenko 3-nji aprelde aýtdy. Iki ýurduň arasyndaky barlyşygy Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenkonyň we Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň arasynda Sankt-Peterburg şäherinde geçirilen gepleşiklerde gelindi. Putin hökümetiň gelinen alalaşygyň detalaryny 10 güniň dowamında jemläp, ýurtlaryň arasynda 2020-nji ýyla çenli energiýa hyzmatdaşlygy baradaky dokumentyň mazmunyna goşjakdygyny aýtdy. Orsiýatyň premier ministriniň orunbasary Arkadiy Dvorkoviçiň aýtmagyna görä taraplar arasynda alalaşylyşyna görä Belarus Orsiýa gazy üçin bergisiniň hasabyna ýylda $726 milyon töler. Orsiýa bolsa Belarusiýa gaz aktarmagyny dikildir. Şeýlede Dvorkoviç Belarusyň Orsiýada ýylda 24 milyon tonna neft aktarjagyny aýtdy. Orsiýatyň Gazprom kompaniýasy Belarusiýa 2018-nji we 2019-njy ýyllarda aktarjak gaz üçin käbir ýeňillikleri döredir. Belarusyň ykdysady kynçylyklary ýurdu 25 ýyla golay wagt bäri dolandyrýan prezident Lukashenko garşy protestleri tutuşdurdy. Häkimetleriň köçü protestlerine batyş görkezmegi Ýewropa Birleşiginiň Minsk bawatynda 1 ýyl mundan ozal ýatyran sanksiýalaryny gaýtadan dikiltmeginiň ähtimallygyny artdyrdy. Orsiýa hem köçü protestlerini basyp ýatyrmagy sebäpli halkara derejesinde tanqid edildi. Türkmenistanyň raýatlarynyň indi biometriki pasportyny internet arkaly taýýarladyp bilýänligi media maglumatlarynda habar berildi. Türkmenistanyň döwlet migrasiýon gullugynyň resmi web-saýtynda biometriki pasport üçin ýüzlenmäge we onuň taýýarlyk derejesini ýazarlamagy mümkinçilik berýän elektron hyzmaty göz öňünde tutulupdyr. Türkmenistanyň biometriki pasporty raýatlaryň ýurduň daşyna çykmagy we ýurda dolanmagy üçin zerur. Türkmenistanyň migrasiýa gullugy tarapyndan taýýarlanýan bu dokument kämillik ýaşyna ýeten raýatlara 10 ýyl, 16 ýaşyna ýetmedik çağalara 5 ýyl möhlet bilen berilýär. Türkmenistan biometriki pasporty 2008-nji ýylyň 10-njy iýulynda girdi. Mundan öň türkmenistanlylar ýurduň daşyna Türkmenistanyň raýatynyň pasporty esasynda seýahat edýärdi. Käbir synçylar biometriki pasportyň girdilmegi bilen Türkmenistanyň daşynda zähmet çeken müňlerçe raýatyň köne pasportynyň güýjüni ýitirmegi sebäpli ýurduna dolanmak mümkinçiliginden mahrum bolandygyny belliýärler. Orsiýatyň Liberal Demokratik Partiýasynyň resmi topary öz lideri Vladimir Zhirinovskiň ýol başçylygynda 6-njy aprelde Türkmenistana sapar eder. Zhirinovskiň mejlisiň başlygy Akça Nurberdiýewanyň çaklygy boýunça geçirjek bu saparynyň dowamında Aziýada 2017 halkara hyzmatdaşlygy, paragatçylygyň hem ösüşiň haýyryna atly kongressde gatnaşmagy planlaşdyrýanlygy habar berilýär. Zhirinovskiň dürli ýyllarda postsovet ýurtlarynyň bir näçesinde islenilmeýän şahs diýilip yglan edildi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Efirde siz bilen men Sahra. Aşgabatdaky Central Hospital Türk ketelhanasy nämälim wagtaçenli yapyldy. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä bu ketelhananyň ýolbaşçylary öz işgärlerini 4 aprelden başlap 1 aýlyk töleksiz zähmet ruhsatyna uğratdy. Ketelhananyň ýolbaşçylary işgärlerden häzirlikçe täze iş gözlemediligi we garaşmagy soradylar. Ýöne olaryň işleriniň dowam edip etmejekligi dogrusynda hiç bir zat wada bermediler diýip Adatlygyň söhbetdeşi ketelhananyň jogapkär resmilerine salgylanyp gürrüň berdi. 4 aprelde öýlen wagty Agzalyan ketelhana barıp gören bu sebäpden käbir ýaşaýjylary Saparmurat Türkmenbaşy şaýolunyň uğruna yerleşen Central Hospital'yň doly ýapylandygyny we içinde hiç kimin ýokdugyny, hatda onuň avtodrolgasyna girmäge de ruhsat berilmeýändigini aýtdylar. Sonradan girip şäheriň beýlek bölügine ýaýtdy, Mirki bölügine geçip bolýardy, şoýorlary ýürüse demir germegler goýulupdyr. Üstüne Central Hospital diýip ýazylan, oşo türkçelek adyna goýup getirilip, şoýalgam aýrylypdyr. Indi soňky 3 gün mäşe amalyalmak beredilipdir. Dip bu sebäpde ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew gürrüň berdi. Gepin gerdişine görä ýatlasak lukmanlardan, şepaat uýalaryndan we beýleki işgärlerden ibarat ortaça 60 adam iş bilen üpçün edýän bu ketelhana 1999-njy ýylyň mart aýynda türk işgörleri tarapyndan açylypdy. Adatlyk radiosynyň çeşmeleri häzirki wagtda bu ketelhananyň türk kompaniýasynyň eýçiliginde hem de onuň baş lukmanynyň we direktorynyň türkdigini aýdýarlar. Mali mümkinçiligi bolan Türkmenistanylaryň arasynda uly meşhurlyga eýe bolan bu ketelhanadaky lukmanlaryň arasynda türk we azerbaýjanly spesialistler hem bardy. Adatlyk radiosyna Türkmen häkimetlerinden we Central Hospital hassahanasynyň ketelhananyň yapylmagy we onuň sebäpleri barada maglumat almak başartmady. Emma Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä ketelhananyň yapylmagyna onuň iş lisenziýasynyň möhletiniň tamamlanmagy we munyň Türkmen häkimetleri tarapyndan uzuldyrylmadylygy sebäp boldy. Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş ministrligi Türk ketelhanasynyň 2016-njy ýylyň 31-nji dekabrynda tamamlanan lisenziýasynyň möhletini henide çenli uzaltmany elýär. Türkmen häkimetleri munyň sebäpleri barada maglumat bermeýärler diýip Adatlygyň çeşmesi ketelhananyň jogapkär işgärlerine salgylanyp gürrüň berdi. Häzirki wagtda ketelhananyň soňky ykbaly, onuň doly ýapylyp ýapylmajakdygy barada anyk maglumat ýok. Emma ketelhana öz işini doly besetse, onda bu soňky döwürde Türkmen häkimetleri tarapyndan nişany alynan türk işgörlerine degişli ilkinji edara bolmady. Ýatladyp geçsek, geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmen häkimetleri tarapyndan Ýympaş Söwda merkezine we Ýympaş täjirçilik merkezine edilen basyşlardan soň bu edaranyň ikisi hem 17-nji dekabrda doly ýapylypdy. Şonu diýip Türkiýede ýerleşen Ýympaş Holding merkeziniň öz adyny aýtmakdan saklanan jogapkär türk resmisi bu mesele dogrusynda media serişdelerine hiç ýyly maglumat bermedilik barada özlerinin kampanya derejesinde karara gelendiklerini aýtdy. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanyň käbir ýaşaýjylary döwlet eýçiligindäki telekanallaryň gepleşiklerine inni 4 gün bäri tomoşa edip bilmeýärler. Bu waka Türkmenistanyň 1 aprelden başlap öz gepleşiklerini Türkmen Älim 50 katly öz emeli hemrasy arkaly berip başlajakdy barada media maglumatlarynda habar berilmeginiň ýa-da gabat geldi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň we käbir paýtagtlaryň berýän maglumatyna görä, häzirki wagt Türkmen Telekomyň kabil telewiziýasy arkaly berilýän Yamal
Emeli Hemrasynyň gepleşiklerinden Türkmenistanyň 7 telekanalyna tomoşa etjek bolanynda onu rus dilinde şu telekanalda aragatnaşyk ýokdur diýlen ýazy peýda bolýar. Şol bir wagtda Türkmen Elem 52 atly Emeli Hemranyň satelit signallarynyň peýdalanýan ýaşaýjylar Türkmenistanyň gepleşiklerine öňküsýaly tomoşa edip bilýärler. Yerli ýaşaýjylaryň käbirleri Türkmenistanyň gepleşikleriniň dolu görnüşde täze Emeli Hemra geçirilendigine näçadlyklaryň sebäpleri barada maglumat almak üçin Türkmen Telekom'un baş edarasyna jaň edenlerinde bilip galandyklaryny gurrun berdiler. Paýtagtda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýewiň aýtmagyna görä Türkmen Telekom'un jogapkar işgärleri Türkmenistanyň döwlet telekanallaryna tomoşa etmek üçin ýene bir näçe wagt garaşmagy ýa-da satelit signallaryny kabul edici täze tuner satyn almagy maslahat berýärler. Onuň sözlerine görä Türkmen Elem 52 Emeli Hemrasynyň niýetlenen tuneryň bahasy ortaça 100-150 Amerikan dollar. Bu aralykda ýakynda döwlet mediasy Türkmen Elem 52 Sputnik'ine owan kanallarının hem goşulandygyny ma'lum etdi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Russiýanyň Gazprom kerhanasy Türkmen gazyny ýangadan satyn alyp başlamagy göz öňünde tutmaýar. Gazpromyň prawleniýasynyň başlygynyň ornasary Valeri Golyev häzir Russiýanyň özüne gaz önümçiliginiň artyndygyny aýdyp, gazyň ulanylman, artyk galýanlygyny hem sözüne goşdy. Öz artyk galýan gazymyzy näme etjegimizi bilmeýän ýagdaýymyzda bize başga biriniň gazyny satyn almak näme gerek diýip Golyev nykdady. Ol Russiýada goşmaça gaz mätäçlik bolan wagty Türkmen gazyny satyn almak mümkinçilikleriniň döräp biljekdigini aýtsa da, häzir belli zeruriýetiň ýokdugyny belläp geçdi. Belli bir döwürde ýurdun käbir sebitlerini gaz ýetmezçiliginiň bolmagy mümkin. Belki de biz gaz ýataklarynyň özleşdirilişi boýunça ýa-da galandyr. Muňa bir näme wagt gerekdi. Şol döwürde goňşularymyz esasan Özbegistanyň we Türkmenistanyň gazy alýardyk. Emma häzirki günde biziň gaz pudawymyz gaz önümçiligini artdyrdy diýip Gazpromyň prawleniýasynyň başlygynyň ornasary belledi. Golyewoň Russiýanyň gazy daşardan satyn almagy zerurlygynyň ýokdugyny ma'lum etmegi Gazpromyň Özbegistan bilen gaz satyn almak boýunça ilkinji orta möhletliğin ılalaşyk baglaşmagynyň ýa-da gawat geldi. Azatlyk radiosynyň ozurly habar berişi ýaly Rus neft gaz kerhanalarynyň geçen ýylyň ýanwaryny Türkmenistanyň gaz almagyny doly togtadypdy. Türkmen Gaz döwlet konserni Gazprom eksport kerhanasynyň 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmen gazyny satyn almak baradaky özara ılalaşygy möhletiniň has öň bir taraplaryň görnüşde ýatyryp Türkmen gazyny almagyny bes edendigini habar beripdi. Gazpromum öz gedegini özara ılalaşygyň gazyň bahasy sebäpli bozulanlygyny aýdyp Türkmenistanyň bu gurda konstruktiv pozisiýada durmaýanlygyny öňe süripdi. Şu ýylyň martynda bolsa Rus neft gaz kompaniýasy anyk maglumatlar bermese de Türkmen gazy ılalaşygy ýatyrmaga sebäp bolan şertleri göre bile döretmekde aýplapdy. İki tarapyň bir-birini aýplamagy netijesinde bu iş halkara arbitraj suwudyna barp ýetdi. Geçen ýylyň aýagynda Gazprom bu dawanyň halkara derejesinde garalmagyny 2018-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli ýa-da testrenligini we bu kararyň geljekki hyzmatdaşlyk üçin öz aralaryna kabul ederlikli çözgü tapmak maksady bilen baglydygyny habar beripdi. Ozulky ýyllarda Türkmen gazynyň esasy hyridary bolan Russiýanyň arasyndaky gaz sewdasynyň möçberi 2009-njy ýylyň aprel aýyny iki ýurdu baglaşdyrýan Orta Aziýa merkez gaz geçirjisinde bolan partlamadan soň çürt kesik adally 2008-nji ýylda 70 milliard kub metr gaz öndürýän Türkmenistan 47 milliard kub metr gazyny Russiýa aktyrypdy. Gazprom 2009-njy ýylda Türkmenistanyň diňe
10-11 milyard kubmetr gazy satyn aldy we 2013-nji ýylda satyn alan türkmen gazynyň meçhuri 4 milyard kubmetr çenli çäklendirildi. Şol bir wagtda şu ýylyň başynyň bäri iýerilen gazyň tölegleri meselesinde kılalaşmazlyk netijesinde Irany da türkmen gazynyň aktyrylmagy besedildi. Munyň netijesinde häzir türkmen gazynyň 2/3 Hytaý galdy. Halkara bilermenler bu ýagdaýlarda gaz sewdasyna bil baglayan Türkmenistanyň gazdan gelýän girdijisiniň peselendigini we ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini belleýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Aşgabatyň aeroportunda käbir resmiler ýolawçylaryň zatlaryndan alýar. Aşgabatyň aeroportunda daşary ýurtlardan gelýän käbir ýolawçylaryň ýany bilen getirýän sowgatlarynyň we söwdügärleriň hem harytlarynyň barlyk nokodundaky käbir resmileriň özüne paçýal edip zat alyp galýanyny, ýagny olaryň goşlarynyň talanýanyny gaýdylýar. Türkmenistana dolan ondan soň Azatlyk radiosu bilen aragatnaşyga geçen adynyň efirde agzalmadlygyny soran bir zenanyň aýtmagyna görä, ol Aşgabatyň aeroportuna uçup baranna gümrükdäki işgärler oň goşlaryny dökän taşan edip, soň çağalar üçin sowgat alyp barýan 2 sany sport eňin maşyny alyp galanlygyny öňsürýär. Ol gümrükdäki işgärden näme sebäpden beýleýändigini soranna resminiň özüne jogap hem bermän, gaýtam elini salgap, bar gidiber, has erwedine duçar bolmankan diýendigini ýytýar. Ol diňe özünden däl, galy berse de beýleki käbir ýolawçylardan käbir gümrük işgärleriniň göňüne ýaran zatlaryny hiç ýyly düşündürüş bermän alyp galanyny bildirýär. Aşgabatyň aeroportunda şeýle wakalaryň gaýtalanyp duranlygyny tasdiklap, bu temada Azatlyk radiosu bilen gürrüňdeşik geçiren howpsuzlyk sebäpli adyny aýtmakdan saklanan häzir Istanbula gelen ýene bir türkmen raýatynyň aýtmagyna görä, gümrükdäki käbir işgärler ýolawçylaryň ýany bilen getirýän zatlaryndan islänni özüne alyp galýar. Ol geçen tapar Aşgabada baran makaly gümrükdäki bir işgäriň ekidip barýan sowgat eňin maşlaryndan özüne aljak bolan makaly näme sebäpden ýolawçylar beýdip talaýanyny soranna türkmen resmiýetiniň özüne "Sen şu geçip barýan adamlardan näme artykmaş tarapyň bar? Yaman köp gürleýänmi ýa göňnümemi? Günüňe kaýly bolla geçiberde. Bolmasa hani şol kabinete girip çık, bu zatlary geçirmek bolanok diýdikmi bolanok görünüşine gatyrganyp jogap berendigini aýdýar. Ol şeýle ýagdaýa duçar bolýan käbir ýolawçylara hut özüniň hergedek şaýat bolýanlygyny, aeroportdaky bu talaňçylyga olaryň biýalaç hiç tat diýip bilmeýändigini we olara garşy hiç kimgem çäre görmeýändigini bildirýär. Azatlyk radiosu bilen Istanbul'un Atatürk adyndaky aeroportunda bu temada gürrüňdeş bolan howpsuzlyk sebäpli efirde adynyň tutulmalygyny soran türkmen söwdügärlerim Aşgabatyň aeroportunda şeýle ýagdaýyň bardygyny we bir näçe gedek ölleriniň hem şaýat bolanlygyny tasdiklaýarlar. Söwdügärleriň aýtmagyna görä, daşary ýurtlardan gelýän ýolawçylar gümrükdäki barlygdan geçmek üçin käbir gümrük işgärleriniň resmi wezipesini öz bähwidine ulanyp, halan zadyny alyp galmagyna kaýl bolýarlar. Ýa-da olaryň eli bilen görkezýän kabinetine girip ol ýerdäki resmiler bilen para peşkeşde ılalaşyp getirýän zadynyň deregine para berýärler. Olar parasyz iş edilmeýän korrupsiýa düzgünine öwrençen adamlaryň şeýle ýagdaýa känsesini çykarjak bolup durmaýanlygyny, näýlelik bildirjek bolýanlara bolsa haýwat atylýanlygyny ýa-da gaty köp wagtlap gümrükdäki barlygdan geçirmän saklanýanlygyny belleýärler. Gepin gerdişine görä ýatlap geçsek, Azatlyk radiosu bilen aragatnaşyga geçen käbir raýatlar mundan ol Aşgabatyň aeroportunda käbir resmileriň ýolawçylaryň ýanynaky pulny warlap, soň ondan özüne para peşkeş alyp galýanyny aýdypdy. Ýeri gelende belläp geçsek, Aşgabatyň aeroportunda bolup geçen şeýle ýagdaýlar barasynda berilýän maglumatlar bilen baglanyşykly Azatlyk radiosyna degişli resmiler haýsam bolsa bir kommentariýa bermeýärler. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Toltan Atçylywa
Paragat 7-de köp gatly jaýlaryň tasarruflanan ýerden maglumatlarymyz bilen gepleşgerme dowam edýäris. Aşgabat şäheriniň Paragat 7 kiçi etrapçysynda köp gatly jaýlaryň daşky diýwarlaryny arassalama işleri dowam edýär. Jaýlary ümürleýän şäher ýaşaýjylarynyň bu etrapça göçürilip getirilendигине az wagt boldy. Ýaşaýjylar bu ýere göçürilip getirilende jaýlaryň daşy ýaşyl reňke boýalandy. Paragat 7 kiçi etrapçynyň ýaşaýjy Merdanyň aýtmagyna görä, jaýlaryň daşynyň ýaşyl reňke boýalmagy etrapçanyň ýokartyndan dik uçar bilen aýlanýan döwlet ýol başçysynyň göwnünden turmandyr. Onuň görkezmesi bilen ýa bir ýyl ýaşalan jaýlaryň daşyny ak reňke boýap başlapdyrlar. Bu işler ýerine ýetirilende ýaşaýjylaryň jaýlaryň daş ýüzünde oturdulan ispili sowadyjylary, penjereleriň üstünde oturdulan telerleri goparylyp aýrylyp, ýaşaýjylar bir ýerden kynçylyklara tedawar edilipdir. Ondan bäri 2 ýyl orak wagt geçdi. Ak reňke boýalan jaýlar ýeliň ýağmyryň täsiri bilen öz görküni ýitirip, tarymtyl reňke öwrülip başlatdy diýip Merdan aýdýar. Daşyndan owadan görkezmek maksady bilen ak reňke boýalan jaýlaryň ak reňkiniň ýagana sypyrlan ýerlerinden ozalky ýaşyl reňkler görünüp, jaýlaryň köp ýerleri ala weter gelşiksiz bir zada öwrülipdir. Ýakynda Aşgabat şäher häkimligi Paragat 7-niň 7-nji ýaşaýyş müdürligine tarymtyl reňke öwrülip barýan diýwarlary süpürüp agartmaklygy görkezme beripdir. 9 gatly jaýlaryň ýokarky diýwarlaryny hem arasalamak maksady bilen bu işe wyşgaly kran maşinalary bir näçe işçi güýji çekilipdir. Şular etrapçanyň köp ýerlerinde bu işleri ýerine ýetirýän işçiler we tehnikalar görmek bolýar. Şeýle wyşgaly maşinlar bilen ispelet kondisionerlerimizi, penjerelerdäki telerlerimizi, çanyk antenalarymyzy goparyp halis ankamyza aşyrdylar. Indi goparmaga zat garmasa-da bu tehnikanyň jaýa dirilip durandygyny göreninde hem endam janyňda jümşüldi peýda bolýar diýip etrapçanyň ýaşaýjysy orada hem söhbetdeşlige goşulýar. Jaýlaryň daş töweregi, ýerdemiller hapaçylykdan ýa görer ýaly däl. Bu zatlara gödäwçilik ýok. Bar bilen mitelleri jaýlaryň uly köçelere çykýan tarapyna owadallamak, jaýlaryň iç ýerleri ýa ýerdemellere suwalsyn wagty bilen gelip bejermeýärler. Jaýlaryň ýerdemellerindäki hapaçylykdan dörýän ýakymsız islerden ýa jaýlaryň birinji gatyndaky öýlerde ýaşar ýaly däl. Edilýän işleriň ählisi hem göz oýakçylygy üçin edilýär. Ýaşaýjylar ýaşaýyş jaý müdürliginiň ýerdemelleri arassalamaklaryny sorap ýüz tutlarynda bu haýyşlar jogapsyz galýar diýip orada aýdýar. Ozal ýaşyl reňke boýalan jaýlary ak reňke boýamagyň näme geregi bardykan. Indi bolsa ak reňkiň tarymtyl reňke öwrülmegini nädip düzetjeklerini bilen oklar. Jaýlaryň daşyny süpürüp onuň ak reňkini ozalkysyndan hem kän gaçyrýarlar da aşagandaky ýaşyl reňkiň ýüze çykmana getirýärler. Häzir ala weter diýwarlar ozalkysyndan hem görküz görünýär diýip her bir edilýän iş döwlet gaznasyna agram talmakdan başga zat däldigini, ak şäherim Aşgabat diýen şäheriň döwlet üçin gaty gymmata düşýändigini hem ýaşaýjylar nygtýarlar. Şol bir wagtda jaýlaryň diýwarlaryny süpürmek işleriniň şäheriň köp etrapçylarynda hem göze ilýändigini görse bolýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Araz Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Sankt-Peterburgyň metrosunda bolan partlamada ölenleriň sany 14-de ýetdi. Qırgız häkimetleri esasy jogapkar diýip guman edilýäniň Qırgızstana doglan os raýatydygyny aýdýarlar. Orsiýetiň saglygy goraýyş ministerliginiň metbuat wekili Veronika Skroçova partlamada ölenleriň täze sanyny berip, 11 adamyň partlamanyň bolan ýerine, bir adamyň hem tüýskömek maşinine, 2 adamyň hem keselhanada aradan çykandygyny aýtdy. Onuň aýtmagyna görä partlamada yaralanan 49 adam häzir keselhanada ýatyr. Qırgızstanyň Milli Howpsuzlyk boýunça Döwlet Komitetiniň metbuat wekili Rahat Suleýmanow esasy jogapkar diýip guman edilýän 1995-nji ýylda Oş regionuna doglan Orsiýetiň raýaty Ekberjan Jelilow dedi. Suleýmanow Azatlyk Radiosyna beren interwýusunda Jelilowyň bu işde eliniň bardygy hakda howpsuzlyk gullugyna Orsiýet tarapdan maglumat gelip gawşandygyny belledi.
Partlama geçen 3 ýyldan gawrak bäri Orsiýetde bolan ilkinji uly hüjüm bolup durýar. Ol prezident Vladimir Putiniň öz dogduk şäheri Sankt-Peterburgda Belarusyň prezidenti bilen duşan mahalyna boldy. Orsa häkimetleri partlama terroristik hüjüm diýerler. Ýöne onuň jogapkärçiligini entek öz üstüne alan topar ýok. Kırgızstanyň howpsuzlyk gullukları tarapyndan berilen beýanat barada hem Orsa häkimetleri maglumat beren oklar. Kırgızstanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň başlygynyň orunmasary Nurgali Bilesbekow hökümet ýygynagyna öňki Sowet Soýuzynyň musulman respublikalaryndan bolan bir Ors raýatynyň partlamada eli bar diýip guman edilýändigini aýtdy. Kırgızstanyň we Kazakstanyň döwlet howpsuzlyk gullukları alınıp barlayan bağlılıklar barada öýleriniň Orsiýetiň howpsuzlyk gullukları bilen bile işleşýändiklerini aýtdylar. Orsiýetiň Milli Antiterrorizm Komiteti hem terror hüjümini gurnanlar we oňa gatnaşanlar hakda barlar geçirilýändigini bildirdi. Häkimetler Orsiýetiň ikinji uly şäheri bolan Sankt-Peterburgda 3 günlük ýas aglan etdiler. 3 aprelde parlamadan bir sagat semesi soňra prezident Aleksandr Lukashenko bilen gepleşige oturlaryna prezident Putin gıda çekenlerin we yaralananlaryň ýakynlaryna gynanç bildirdi. Ol bolan wakanyň anygyna ýetmek üçin kanun goraýjy gulluklar we ýürüte gulluklar iş alyp barýarlar dedi. Lukashenko bilen ençe sagata çeken gepleşigi tamamlan Putin başga beýanat bermän garanky düşenden soňra metro stansiýasyna gelip daşarda gul goýup gitdi. 4 aprelde Kırgız kardeşi Erlan Abdullayev bilen duşan Orsiýetiň daşary işler ministeri Sergey Lavrov terrorizme karşı halkara hyzmatdaşlygynyň artdyrylmagyna çagyryp, men öz Kırgız dostlarymyza we ýaranlarymyza 20-nji terror hüjümçiligi bilen baglylykda bildiren raýdaşlyklary üçin ýene bir gezek minnetdarlyk bildirýärin dedi. Ol men munyň şere karşı göreş baradaky tagallalary artdyrmagyň mühimdigini ýene bir gezek görkedendigine berk ananýaryn dedi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.